Hormatly tomaşaçylarymyz, indi şu Amerikada tomat programmary barada video etip paylaşdym siz bilen. Aslında köp ýaşlarymyzda gyzyklama boldy, köp soralar geldi. Bu soralara başardymdan gyta jogap berjek bolayyn. Giňişden jogap aslında Ata Watan TV YouTube kanalynda men öň aprel törüklerini ýazgatdypdym. Öňe belek geçmişler aprel ýazgatdym, täze mekşi ýetişýär. Inni şu ýetişmän bilersiňiz, ýöne belli koyun ödüňizde, inni kil edip bolsa eger bir ýetişmeseňiz, inni kil size gerek bolar. Çağlaňyza gerek bolar edip bolsa, inni soralar. Birinjiden ýaş soraýaly, ýaş tapawut. Mananda 16 ýaş daşyrypdan geljek bolsa, çek. Ba meniň bilýänim ýöne 16 ýaşdan ýokary hemmelere bolýar. Birinji nowatda. Elbetde her programmanyň öz ýaş çägi bar. Mysal üçin men şu Stanfordda gatnaşýanymy ulu ýaşlar bolýar. Aslında kiçik ýaşlar bolan o men bilişime görä täbi programmanyň öz maksadyna laýyk. Mysal üçin biznes bilen baglanşykly, alkem biznesde başlyk bilen adam bolmaly benim pikirimçe. Şonuň üçin şeýle çäkler bardyr. Mysal üçin ýa-da Ismail'in oğlum gatnaşýany mektep kurslarynynky 10-njy, 11-nji, 12-nji klas mektep kurslarynynky. Ýani şonuň üçin her programmanyň öz ýaş nemes bar. Ýöne umma alanda mysal üçin men palan ýaşymda maňa bolmaýar diýen zat ýok. Her ýaşdaky adam özüne programma tap bermeli. Diňe bir Stanfordda, diňe bir Harvardda, diňe Berkeley'de, diňe Davis'te bir näsany programma bar. Şonuň üçin özüňize amatly bolany, hemme tarapdan amatly bolany, ister finans tarapdan, ister şäher tarapdan, hani her şäheriň öz aýratynlyklary bar, her ştadyň öz aýratynlyklary bar. Öň belek geçdik videolarymyzda. Şonuň üçin hem özüňize amatly bolany taýlap bilersiňiz. Ýani birinji soruň jogaby ýaş tapawuty ýok. Yani her yaşa göre programa tapıp bolýar. İkinci soru, esasen hani Amerika'da değil de, misal üçün Türkmenistan'dan bäri gelmek isteyenler için elbette vize, yeni orada onun wagtlary var, käbir nemeler, misal üçün programmalar, ýaz programmaları, tomat programmaları nemeni sponsor bolmaýar da, vize sponsor bolmaýar. Şonuň üçin saýlaňyzda vize sponsor bolýarmy, şonu görüň. Mysal üçin şu wagt Ismail'inki mysal üçin video sponsor bolýar. Menki bolmaýar. Mysal üçin temin özüm bärde bolýan üçin o zatlary seretmedim-de. Şonuň üçin her programmanyň öz aýratyrlyklary bar. Şonuň üçin özüňize amatlysyny taýlap bilersiňiz. Ýani video sponsor bolýanlar üçin elbetde wagt gerek. Ýani mysal üçin aprelde, käbirlerine maýda gelseňem ýetişýän, maýda başlasaňam ýetişýän, ýöne ýerek başlasaňam has gowy. Şonuň üçin men näme näme wagt ýazat saglyk bolsa geçipdi. Şu wagtdan taýýarlanyp berseňiz, şu wagtdan gözläp berseňiz, özüňize amatlysyny taparsyňyz diýip bolsa. Indi esasen finans. Finans meselesi käbir programmalarda spende bolup biler, ölen ýöne köplen şäherде öz finans bilen gelmeliler. Tomat programmary üçin aýtýan, bakalavr, magisterlik, doktora olaryň öz aýratynlyklary we her gaýsynyň onuň üçin finans gerek, ýa spende tapmaly. Onlar aýratyn neme? Şu wagt biz esas tomat programmary üçin aýdamyzda. Onuň üçin hem näme finans? Finansam her programmanyň öz nemesi bar. Yani bahalary bar da. Şoňa görä ýene-de özüňize amatly haýsy bolsa, şonu taýlap bilersiňiz. Haýsy size amatly, haýsy size behbitli bolsa, şoňa görä taýlap bilersiňiz. Indi esas soralar şu wagt ýardym ötüşýän şu 3 sanyk soru. Ýöne şu ýerde bir ada aýtjak men. Indi men şundan ýaşlarymyz üçin esasen bir okumak, täbi okumak, bilimi bilen başarmak, täbi özümizden şu ýol taýladyk, motivasiýa, umyt. Şu zatlary aýdymyzda bimada bolýanlar gynasakda bar. Täbi olar bir ýaşlaryň umytsuzlygy, içeni umytsuz bolan isleýärler bar da. Täbi diňe bir pully, diňe bir tanyş bolan adam okumaly. Şu zatlaryň köçürip bolmaýan adamlara okumaly. Ine bizim şonuň üçin başardığımızdan dürlü mümkinçilikleri belli geçýäs. Ine şonuň üçin ine şonun bimada bolýaly hökmen pully adamlar gitýän kadýaryan kaçmak isteýänler bar, her hili mümkinçilikler bar. Şolary gözläp bilersiňiz. Ýa-da mysal üçin iPhone aljaňyzda şeýdip gidip okuýar bilersiňiz, ýani gysa kurslara ýerleşip bilersiňiz. Bu ertäk gün siziň üniversitede okumaňyza behbitli bolup biler. Ýani biziň umman aýtýan zatymyz täbi umyt iň esasat menen näme şoňdan ýan.
Umudum olmasa, motivasiyan olmasa, ay diňe pully adam okaýar, ay diňe tanşylan okaýar diýip adam esasen ýaşlar başdan oyuna girmez. Başdan umudunu ýitirenden sonra ýa-da näme galýa. Şonuň üçin esasen men başardygymdan ýol görkezek bolýan ýöne özüm edemok. Näile özüm edemok, özüm şu hyzmat beremok. Näme üçin berem wagty o bardy men aýtyp geçdim ýöne hökmen käwradynda şey pikir etdi. Bir zatlary aýtýan bir gurun etýän hökmen şo finans bähritine çetýän gaýdyp. Men ýok, finans bähridi ýani şonu hyzmat berjek edemok. Elbetde köp adam mysal üçin öz etýän işiniň reklamasyny etýän işler bardy, video çekip etýän işler bardy arad etýän bolup biler. Ýöne men şondan pul gazanmak üçin ýene başy edemok, hatda şo hyzmat beremok. Amerika bilen maňlaşyk okumakyny we hiç hyzmat beremok. Ýöne şonu da başardymdan diňe bar Amerikada men ýöne şo Amerikany ahkem içinde bolanyşy bilýärem üçin Amerika diýet. Başga döwletlerde de başardyňyzdan okumak bilen maňlaşyk ähli mümkinçilikleri şu wagtdan taýýarlap başlamaly. Mysal üçin SAT diýip egzamin ma. Şoňa şu wagtdan taýýarlap başlasaňyz ene gowy stipendiýa galyp bilýäňiz. Bara olanlamy gyýdama tuwlamy. Men bilýärdim ma şonuň içinde bir baýyň çagaty ýa-da papalanyň tanışyny olan çagaly del. Şol ýaşyndan 2 saat oýnanýar, 1 saat oýnanýar, ýene bir edinler. Bu şey edip de öz güýçi bilen kazanyp, öz güýçi bilen mümkinçilikleri eýe bolan adamlar bar. Ine bizem şo ýol bilen şeýletdik. Bizem hem biz o oglany dama diýişmeýänler. Şonuň sebäpde ine men başardymdan kim bilmedi bolýanmasa bolup geçsin. Dogry adetýän ulan ýan. Täbi meniň esas adym her kim bir ýol talyp etdiler, meniň ýolum bilim ýoly. Şonuň üçin bilim bardaky videolarmy bilmedi bolýanlar nemetdikçe aýtam hasam artdyran netibedenden. Başardymdan stipendiýalaryny paýlaşdyrýar. Diňe bir men bärdäki nimelerimi seyretmeň. Biz YouTube kanalymyzda ýa web saytymyzda stipendiýalary tökmen paýlaşdyrýar. Yani diňe men käde-käde nimelerimi däli bir näse sanak bizde bilim saýpamyzda şolardaky habarlarymyzy davam etdirip durýar. Şonuň üçin biz davam etdirip dursaňyz men kırmızı bähritli bolarum kadýan. Häzirçe hoş sag bolun.